Aysan oğlum, adın näme? Adım Aman Nazar. Men ýanyma näme üçin geldim? Näme bilmek isleýän? Gelecekde nämeler etjekdim, baňa gelecekde nämelerin garaşýarlygyny bilmek isleýän. Töle. Onda gaty dogry ýere geldiň sen. Maňa eliňi uzatana. Gaty garşy köp parlak bir gelecek garaşýar. Vay. Senin üstünde lokan bir göz var. Birsen göz de gerekdir. İlki bilen onu ortadan ayırmayın. Bolla men şu at yaman gaty gorkuzýaňyz. Kimin gözü? Maňa kimin göz diýip biler? Onu aýyralyň, onu näde aýyrmaly? O biraz kymmadrak bolar. Şu ýere bir daçyklar goýsam aýyrar. Men sen okar, üçüniň özüne öde aýryp gider onu. Sen onun arkaýynda ýatyber. Indi geleceğim vardı näme aýtmak islersiňiz? İlki bilen şu saňa degen göz aýyraly. 3 günden soňra da saňa geleceğim barda hemme zat aýdyp berýär. Men geldim. 3 günden öň maňa bir ýeriniň gözlegeligini aýdypdyňyz. 3 gün okajak, ondan soňra gelipdiňiz. Soňra da geleceğine bakar diýdiňiz. Näde men geldim? Indi meniň geleceğime bakyp bilersiňizmi? Maňa nämeler garaşýar? Aman Nazar oğlum, hoş geldin. Uğruna bolmayan işlerin uğurlu bolacak. Başkalarındaki meselelerin hemmesini gow boljakdy ve yakın wagtlarda sana gaty bir awraýly bir iş garaşýar. Onlar maddi tarapdan aladaların köp ýaly görünür. Gynanma. Sana gaty ýerden iş tekleýip gelýär. Ondan soňra hiç il maddi taýdan alad etmersin. Palçylar kim? Ve biz näme üçin palçylara we goroskoplara, ýani täleýnamelerinden ýaz. Palçylaryň we goroskoplaryň aýdanlatlaryny köpsini nädip dogry bolup bilýär. Bugün bu soralar ilmi tarapdan jogap bermäge inanşaýyn. Taýyn bolsaňyz videomy başlaýyn. Bu videomy sizler bilen bir barlagy edip başlamakçy. Bu barlagy bilen astroloji sözleriniň insanlara ilmi tarapdan näme laýyklygyny barlamak isleýän. Häzir siz aýtjak bolan bu 13 sözleriň size näme derejede laýyklygyny baha bermeňizi isleýän. Size ne derecede laýyklygyny 0 bilen 5 aralygynda baha berip bilersiňiz. Egerde size hiç laýyk däl bolsa 0, egerde size hemmesi laýyk gelen bolsa 5 baha berip bilersiňiz. Sizde başga adamlaryň sizi halamagyna we haýranlyk duýgusyny duýmaklaryny gaty güýçli zerurlyk bar. Özüňizi tankitlemek üçin gaty açyksyňyz. Öz peýdaňyzy öwürmediňiz, ulanylmaýan ýere ýesiňiz. Köp kişilerden goşak hem bolsaňyz, köp halatlarda olaryň üstesinden gelip bilýäňiz. Cinsi islegleriniz size meseleler döredýär. Daşardan bakanyňyzda tertipli we özüne seredýän birine meňzeýän, emma anamsız we aladalysyň. Käwatlar dogry zat edýänliňizden we dogry kararlar berenliňizden şüpheli bolýarsyňyz. Her gezek birazjyk ütgeşikligiň bolmagyny isleýäňiz we egerde çäklendirilmeler bilen ýüzüýiz bolanyňyz üçin binjelik bolýaňyz. Özüňiz garaşsyz bir akıldar bolanyňyz üçin öwünýäňiz ve başkalarının düşüncelerine suutnamasız garaýarsyňyz. Özüňizi başkalaryny açmagyň akyllyca bir pikir bolmadygyny pikir edýäňiz. Käwatlar sosial, jana ýakynsyňyz. Käwatlar bolsa içsynç, ünüssiz we içine ýapyk bersiňiz. Käwür höwesleriniz bolsa düýünün hakiki bolmaýan zatlar. Howpsuzlygyňyz öz durmuşyňyzdaky esasy maksatlaryňyzyň biridir. Indi videonu durdurup komentarida bu aýdan zatlaryň size näme derejede laýykly 0 bilen 5 aralygynda baha bermeňizi isleýän. Bu 13 maddany bir astroloji kitabyndan bolşy terjime etdim. Egerde bu aýdan zatlaryň hemmesi size laýyk gelýän bolsa, onuň bir aňsat sebebi bar. Bu sözler bir kişiye değişliýäli bolup görünýär, dogrydymy? Ýöne şeýle bir umumy bilen hökmany suratda bu durmuşymyň bir ýerine laýyk gelýändir. Laýyk däl bolsa azajyk dogry bolalygy üçin ýeterlik derejede çaklama bolandyr. Bu aýdan 13 maddamdaky sözleriň her biri astrologlaryň ýani täleýnamaçylaryň ulanan kitaplaryndan saýlanandyr. Aýry-aýry ýyldızlara değişli bolanlygy jedel edilýän bir sözlerdir. Gelinginde bolsa sizleri bir täsir bilen tanıştyrayyn. Bu täsiriň ady Forer-Barnum täsiri. Ýa-ni videomyzyň başynda özüni palçy diýip hasaplayan kişiniň aýdanlary siz tomoşaçylaryň köpüsini ýakyn elendir belki. Bu ýagdaý bolsa Forer-Barnum täsiri. Palçylaryň takyýyklyk üçin ulanýan bu usuly psikolog Bartram ve Forer tarapyndan 1940-njy ýyllarda üstü açyldy. O wagtlar Amerikanyň meşhur bir şowmeni ve iş adamı olan Kenneth Tyler Barnum'un
mudam ulanýan hemmeler üçin bir dadymyz başlary. Astrologiýanyň arkasynda ýatan galplygyň, ýani maşennikligiň açar diýip pikir etdi. Eden gözlegleriniň netijesinde astrologik sözde derňewlerin insanlara näme üçin laýyk bolanlygy, has dogrusu insanlaryň näme üçin aldanýanlygyny görkezmege başlady. Hakikaten astrologiýanyň jedellerinde insanlara aýratyn hiç bir laýyklyk ýokdur. Derňewleriň içindäki argumentler şeýle bir giňişdi we gurşap alyjydy we şeýle bir köp mümkinçilik ölçüni alýardy bilen eýýem aldanmaga taýyn adamlary aldamak aňsa düşýärdi. İnsanlar näçün täleýnamalaryny ýalar? Belki de jogap ýöne maňa laýyk gelýär. Ýa-da gaty köp barlak gördüm, hemmesi maňa gawat gelýär diýen düşünjeler bilen başlaýanlar. Bu görnüşdäki düşünjeleriň bir ilmi tarapdan suwutnamasy ýokdur. Ýöne insanlaryň täleýnamalary we palçylara näçe inanýanlygy barada ilmi tarapdan bir suwutnama bardyr belki. İlkinji bolup sizlere şunu aýdaýyn. Täleýnamalar we palçylar siz hakda hiç zat bilýän däldirler. Bu kişileriň aýdan zatlaryny we eden zatlaryny şahsy tarapdan baha berýänligimiz üçin başga adamlar bilen deňeşdirilende, ýani umumy statistikalardan aýrýada kabul edýäs. Täleýnamalary we şoňa meleş ýasama bilimleriň bil baglayan düşünjesi gatnaşyjy öňdenwürjilik diýilen bir düşünjedir. Bir pikir edip görüň, täleýnamalaryň ýa-da palçylaryň aýdan zatlary bize laýyk gelýän bolsa, olary üstünlikli görýäs we daş töweregimizdäki tanışlarymyza olar maslahat berýäs. Eşitdiňmi dost? Olawdaky palçy men bardy hemme zat aýtdy. Senem gidip gör, bugünler günüň o geçeni o diýip aýtjaz. Egerde olaryň aýdan zatlar gawat gelmese, ay how goýdan ay palçylaryň bilen zat bolarmy? Derdimiz olar çözmede how diýip geçeriz. Därdämi? Bu öňdenwürjilikli düşünje täleýnamalaryň we palçylaryň günümizde de bar bolmagyna iteregi berýär. Ýöne aňsat bir synaw bilen täleýnamalaryň ýa-da palçylaryň näme derejede ýalançylygyny bilmek gata aňsatdyr. Netijede mehriban dostlar, sizi özüňizden gowtanaýan hiç kim ýokdur. Şeýle-de bolsa geleceğiňizi hiç kimiň bilip bilmejekdigini unutma. Bu arada näçe gurrun etsek-de barnyň täsirini hemmemiz duçar bolýas. Palçylar, täleýnamalar bize käwatlar motivasiýon bagat berip biler. Ýöne bu bir yalan motivasiýon, bir yalan bagtdyr. Mehriban dostlar, bu videomyzyň hem soňuna geldik. Videomyz göwünizden turan bolsa, like koyup dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun. Palçylarymdan aýman.